Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Yine iki Merdan sizin karşınızda. Merdan ağa, hoş geldin. Esenlikler yurttaşlar. Oo, Oo, hoş bulduk. İçerisi. Bugün seninle nämäni gurulmajyz? Yeniden bir tarihe, yani tarihten başlap günümüze çelli bir syn ederse o Arap Oğuz birbirine ters medeniyetlerdir. Yani bu ters medeniyetleri nädip bir ara getirýärler. Diýlenneme de indi Merdan birleşmiş bir neme uğratdı. Bu taydan ona ekranı alalı iksany. Bunu hemme kim bilýär, bilmeýän adam ýok. Allah'a inansaň inan, ýöne eşegiňi berk düşe. Dinden çıksaňam, ilden çıkma diýip nemeleri uğratdy. O ekrana çıkardık. Merdan näme diýjek bolýar bu taýda? Sen näme üns çekjek bolýar? Hmm. Ben gönlüme cay olan noktası Arap kültürasının ve bir de oturduğun bir yerler var, bir nokatlar var diýýärler. Sen ýokarky Allah'ın sanınan yaşayan berk düşe diýär. Nistade men nimäni görýän? Nähil diýsem, din tarafını hem şahsiyet tarafını aýyrýar da stade. İka öyle yani. Allah sen islesen inan, islemesen inanma diýär. Ol öz işiň diýär yani. Ýanynda duranda isleýän inan, islemesen inanmak diýär. Ýöne eşeğini berk tutsa diýse, şol esasy iş etmeli. Ya esasy meseleni çözüp bilmeli. Yani şahsiyete, yani adama nime diýär. Bizim atasözümüz şonu görkezýär. Yani esasy mesele, esasy iş senden yani şahsiýetden garaşa. Sen bir nähil diýýärdiň? İşi bitirmeli ya bir inşallah maşallah nesip bolsun diýip oturmaly. Dälde yani esasy sen etmeli şonu. Adam yani şahsiýet etmeli diýip şöyle ata-babalarymyz yani oguzlardan gelýän eýem bir düşünje berilipdir da. Şunu dogry ýerde ýöne biz soňky Araplan gelmegi bilen soňky Orsan gelmegi bilen yani şunun üstüne açamzak ulansak ulanıp berse nerede ulanmaly, näde ulanmaly, Näme üçin bey diýipdir atalarymyz kaçan ulanmaly. diýen soramjok diýende. Şo sorulanok hiç ýerde açyklananok şu ýagdaýlar. Menem azıcık araştırdım, gözleştirdim, okaştırdım. Halkymyza yani yurttaşlarymyza ýetirsek diýip bir düşünjä geldik da şu ýagdaýlary. Biraz bilinýän meseleni gozgamagymız hökman suratda gerek. Misal üçin şu söz nerden çykypdyr, näme üçin çykypdyr, näme üçin atalarymız bu sözü ulanmana mätäçlik duýupdyr. Allah'a inansaňam inan, ýöne eşegiňi berip düşe diýmek eýem islamyň nemesine görä sen dinden çykarýan bir söz de bu. Ýöne muny ulanmaýan türkmenem ýokmy kan diýen. Diňe özbeklerim ulanýan olaýmasa şo töweregiň nemesine gawat gelýär. Näme üçin gawat gelýärine häzir soň düşündirip berjek. Soň dinden çyksaňam ilden çykma diýip bir neme bar. Bulam gaty köne sözleriň biri bolmaly. Il sözü bu taýda gaty ýa biziň häzir şuňky ulanýan pikir edýän manymyzda däl il diýmek döwlet diýmekde. Araplardan öň döwlet sözü Araplar bilen bile geldi. Araplardan öň biz näme söz ulanýardyk döwlet üçin diýip soramaldy. Araplardan öň biz döwlet üçin il diýýärdik. Şu günümizde ulanýan il sözümüziň ýerine atalarımız gün sözünü ulanýan ekenler. Gün ýa-da gün ine hatta neme bardyr? Ilim günüm bolmasa nämeti aýym günüm dogmasyn diýär. Ýa-ni ilim günüm diýmek, ilim ýa-ni döwletim, ýurdum diýen manyny berýär ilim. Bol ýa-ni günüm o taýdaky ýa-ni ilim günüm diýende günümem halkym ýa-ni bir dilde gürleşýän ýa-ni kulturasy ýakyn meňzeş diýilen ýaly bir manyny berýär-de gün. Yani o ne ma'na köne Türk dili
sözlüklerine seyretseniz yani tap bilýäňiz. Biz Türkmen olandan soň köp sözlerimizin yerine Farsça, Arapça sözlerle çalışdykda Türkmen olanymyza da iň soňky türkmenler 15-nji asyrda boldular mejburiýetden. Ine bulam şu mejburiýetden bolunup durýana beýlek tarapdanam hakyky ýa-ni durmuşyň tebigatyň görkezýän şertleri bilen ýaşaýandygyny görkezýär ine şu. Allah'ın sanınan ýöne eşeğine berk düşe diýär-de. Şeyler bir söz. Allah'ın ýany adam beýle we pikir etmäne, nebetmäne mümkinçiligi ýok. Şeriata göre bu söz aýdýan adam birinji urulýa, towa getirmeli. Towa gelmese de kellesi kesilip öldürilýär. Şeriatyň nemesi boýunça şu. Nemesi de aýdyp Nemen aýdyp bereýin. Aşağıdaky o dinden çyksaň çyk ýöne esasy möhüm bolan ýyl ýa-ni ýurdun diýär-de. Bu diýmek bolýar ýa-ni biz o dine hiç haçanam ýa-ni esasan şu İslam dininiň gurun diýär-de. İslam dinini biz özümüze kabul edip siňdirip bilmändiris. Şu güneçelliğine şeyledir. Bizim geyinşimiz şu güne meňzany ok İslam'ın neme diýänine ýa-da musulmanlaryň, Araplaryň kabul görýänine meňzany ok. Bizim onun şeklimiz hem bilgimiz hem İslam baradaky bilgimiz hem hiç bir zadymyz hem yeterli däl. Yani biz gaty uzagynda bu işin. Yani İslam dininiň gaty uzagynda galýas. Muňa ünsüremiz ok ýöne ýakynymyza gelen taraplar var bunun. Erwet tarapları. Yani bir däp desura öwrülip gelen yerler var da misal üçin maşgala guruluşumyzyň üýtgemesi. Gulçuluk düşüncesinin gelmesi sebäbi biz ondan gul bilen gulçuluk bilen bir bağlanşyk bilen emämiz ýokdy. O ýöne biz şu Araplar bilen bilerikde o gul söwdasyna ýa-ni mal bakmak däl de gulçuluk, basyp almak, taalamak diýen ýazatlar öwrendik, Araplardan öwrendik. Araplaryň baran ýerinde taalaňçylyk başlaýar, peýgamberiň durmuşyny okan, peýgamberiň durmuşyny öwredýän islendik kitaby okan şo taýda peýgamber kerwen taalaýandyr, kerwen nädip taalaýyşyny görüň berýändir. Şo kerwen taalamak 3-4 gezek taalamana synan şeýa güýji ýetmeýär. Adamlar doğru kabul etmeye de şu ilk musulmanlar peýgamber kerwen talan diýär-de. Son adamlar ýa-ni kabul edip bilen ok peýgamberiň aýdýan sözüni bu ýalňyş bir zat diýär-de. O kerwen biz nemämizde hiç talanyp görülen bir zat däl. Diýe şu 4-nji gezekde talaýarlar. Son 4-nji gezekden soň başlaýar ýa onun bunun malyny talap alyp bilýän diýip ayetler hem barda talap bilýäniňe değişli. Soň bu din bolýar netijede. Soň din bolup bize çelli gelipdir. Biz hem şeýle ýaşaýasda ýöne Araplar bize musulman görýärmi mesele şo taýda. Indi buňa değişli neme var? 2020-nji ýylda Saudi Arabistan'da berilen fetva var. Yani fetva diýmek näme? Bir kanun döredýär islamy neme boýunça. Ine karar berýär. Ine şu adam şu cenaýet edip durşoň üçin bu öldürilmeli. Ya da bilmedim ine näme bolsa ya birinin bergisi var, algysy var, ýene nämesi var. Garas umuma bir değişli bolýan kararlaryň, kanunlaryň çykarylýan ýeri ýa-da bir täze bir zat çykan wagty şu täze zady nädip İslam'a değişlimi dälmi durmuşumuza geçip bilýän geçen okmy diýip musulmanlar karar berýär-de. Soň şonu fetva esasında fetva diýmek açmak, kapyny açmak diýmek. Manys var ýa-ni fetaha ýalak bir näme imkan diýmen o seretmeli. Soň
Men indi bu taýda näme geljek bilen Araplar oşa fetwa berýär, türkler, ýa-ni türkler diýen wagtda bize hemmämizi gözüňimize tutýar, türki milletleriniň hemmesine. Nemedir diýär? Mevalidir diýär. Mevali. O mevali näme diýmek? Ya mevalidir diýär, şoň üçin olaryň o dine nemeleri kabul däldir. Olaryň guran hökümetem kabul däldir. Olaryň guran islam bilen baglanyşykly hiç bir zady kabul däldir diýär-de. Indi mevali näme diýmek bolýar? Vali diýip bir söze eşitensiňdir. İlleşlerimiz Türkiýedäkiler vali. Vali sözü nereden gelýär? Velayet sözünden gelýär. Ama mevali diýen wagtda Araplar näme düşünýär? Azad edilen gullar diýilen ýalyk many berýär. Ýani gulçuluk aslında alınan, ondan soň belli bir düzgün tertipler boýunça şolar azad edilen ýalyk many berýär. O düzgün tertipler hem misal üçin mevaliniň maly mülki bolup bilmeýär. Aýaly bolup bilenok, gyzy ýene nämesi bar bolsa onam ýa-ni hossarlyk edip bilenok elinden alyp bolýar. Diýilen ýalyk bir neme berýär. Şu wagt şeýle bir neme IŞİD da bilmedim. IŞİD'e bizim ildeşlerimiz kan bilýän däldir. Ýani öňkü döwre gidel ýene-de. IŞİD'in eden zady aslında mundan 1400 ýyl mundan öňkü musulman Araplaryň eden zadynyň hakyky özüdür. Ýani IŞİD'li mesela köp kişi bilmeýänligi üçin üstünden atlap öňkü döwre gidelim. Indi bir ýerini basyp aljak bolsa birinci din neme diýär, ine şeýle din bar, şoňa girim bolmasa da siz basyp alýasyz diýär. Indi şeýle bir zat bar-da, men hazır sana ine şeýle bir dilimiz var, ýani din däl, o dil nemesinden düşünýän. Şeýle bir dilimiz var, şo dilimize geç. Geçmesen seni basyp aljak diýsem men sana. Sen diline taşlap meniň dilime geçip bilermi? Ýani bir milletiň dinine taşlap başga bir milletiň dinine geçip edil şeýle bir zat özüm şol döwürlerde hasam din nemesi gaty möhümdür. Şoň esasında jemgyýetler ýa-ni guramalaşýar, hereket edýär-de. Bular hem şonu bilip ýöreýte neme diýerler? O dinimize geçin diýip şo dinine geçmejegini bilýär, soň onu bahane edip neme diýär-de, ine Orslaryň bahane edip Ukraina hüjüm edişleri ýaly. Araplar hem şeýle-de şo döwürlerde. Soň şo basyp alan ýerine şo ýa-ni dinini kabul etmedi, soň olar hüjüm etdi, basyp aldy, soň şo basyp alan ýeri mevali bolýar. Mevali ýani velayet döre diýerler, koloniýa döre diýerler. Velayet diýmek koloniýa diýmek günümizdäki söz, ýani gulçuluk. Koloniýa döre diýerler bulara bir giden, ýani birinciden elinden bütün maly mülki, aýalyny, soň ýaş çağalaryny, ýaş gyzlaryny hep mezat alýarlar Araplar. Nawa soň paýlaşýarlar. Şeriatda şeýle bir zat bardyr. Sen kimi öldüren bolsaň şonuň malyny alyp bilýär-de, suud etmeliýär-de. Şeýle bir zat geçýär. Ine tartışýarmyşlar, bu adam men öldürdüm de men öldürdüm diýip. Soň şeriatda şoňa çözgüt getiripdirler. Şonu suud edip bilse, kim öldüren bolsa şo öldüren adam ölen adamyň aýalyny, malyny, mülkini alýar. Bu İslam şeriatynda bar zatlar ýani. Bilmedim adamlaryň akly neme bilýärmi? Üýtgeşik gelýän bolup biler, ýöne şeriat kitaplaryny açyp okan, hemmesinde şu zatlary ýazýar. Soň hemme zatlaryny alýar. Näme üçin alýar? Mevali bolan üçin alýar. Mevali olja diýmek bolýar. Olja diýmek däl. Indi şo ýeriň nemesi eýyeçiligi Araplaryň eline geçdi diýmek. Şo ýer Araplara geçen üçin içindäki adamlaryň eýyeçiligi Araplaryň eline geçýär. Ýani velayet, veli diýmek bir eýye çykmak diýmek ýaly bir zat. Eýye çykmak, ýani bir hossarlyk manysy bar. Ine şo taýdan gelýär bizim velayet sözlerimiz vali, ýani veli
Veli de yani nemede vali diye aydılıyor. Şu söz son mevali sözü hemmesi şoň bilen bağlanşykly. Yani koloniya öwrýärler. Baran yerine adamları öldürýär, toprağı şol territoriýany koloniya öwrýär. Yani koloniya diýmeden velayet diýmek Arapçada. Velayeti öwrenden soň içindäki ýaşaýjylara mevali bolýar. Yani velayetlaşan diýmek. Velayet boldy diýmek. Mevali diýilen sözüň ady. Yani manysy. Şimdi bu näme getirýär bize? O Araplar bilen Oğuzlar düýünden tersnemede yerleşýärdi. Araplara bir hil basyp aljy, basyp alan wagtdan näme üçin basýarlar? Birinji mal, mülk, ondan soň ayal, gyzlar, ýaş çağlar. Şo zatlar üçin edýär. Yani bizde eýle däl. Bizde birinciden bir ayaldan başka ikinci ayal yok bizim nemämizde, medeniyetimizde. Yani padşahlar, padşah diýip aýtmaýyn, yani hanlar, beyler, bir sany ayal var. Bir ayallı bizim guruluşumuz. Ondan soň onu bunu talap elinden bir zadyny alyp ýören neme däl. Biz söwüşçäň neme? Giňelýär, ýöne o döwlet gurýar. Şoň üçin ilkinji näme geçen döwletleriň biri ýa Koreýadan başlaýar. Hazırki Astrahana ýa Ukraina çel dowam edýär-de serhede. Ne şeýle bir döwlet Hak hukuklarmy? o hunlar esasy nämede ýa Göktürkler diýip geçýär-de, gökler. Soň bularam işleýişinde ýa bir meclis şekli vardı. Meclis yani köpçülüklerin karar alınýar, karar berilýär. Hemme kim gatnaşmana hak var, ýa şol nemeleri, vekillerinin gatnaşmana hak var. Soň ilerki strategiýalaryny, ýene nämelerini hemme adam düşündirip berýärler. Şonuň ýaly bir neme var. Öňem köpem aýtdym, Araplar bize Oğuzlaryň arasyna baran wagtlary, Araplar ilkinji Oğuzlar bilen tanışýarda Türk nemesinde. Baran wagty bular diýär bir üýtgeşik millet eken diýär, hemme kim pikirini aýdyp ýör bu taýa, ýa çopanam gelip pikirini aýdýar. Bir garry adamam o gelip pikirini aýdýar, garyby baý diýen ok hemmesem gelip pikir aýdyp dur diýär. Bu beýleden bir neme bolarmy diýär. Aňyrsy bärsi belli däl. Diýilen ýaly bir Arabyň akly ýeten okda o zatlara. Araplarda şeýle bir zat var, kim baý kim güýçli bolsa hemme zat şonuňky, şonuň diýýän dogry diýilen ýalak neme gelýär. Soňra bunyň basyp alýarlar, basyp alandan soň näme bolýar? Mevali bolýar. Velayet bolýas da, yani Arapların velayeti bolýas, yani koloniýasy bolýas. Soň ine şol adamlaryň çağa edinersin, çağa aslında Araplara değişildir. Bir zat ekersin, aslında o Araplara değişildir. Nämen var bolsa Araplara değişildir. Olar gelip o ýylda 2-3 gezek senden o salgy da alyp aýdýar. Seni yani soňky nämäňe çeli sykyp alıp gidýärler. Soň bunun netijesinde mecbur o yalandan olsa da Müslüman olmalı da soň ine Türkmen adı şo taýda çykýar-da. Biz ine iman eden o Türklerden diýip ol nemelerden zulümlerden kaçmak için Araplarda da şeýle bir neme var. O Müslümanlygy kabul etse nemeler aýrylýar. O nesde az töleýär salgydy, ýene näme eýle beýle diýilen ýaly mümkinçilikleri artdyrýar-da şol hem esker berýän, ýene näme diýen olara Araplara ýa goşunda ulal diýerler-de. Şoň ýaly bir guruluş strategik nemeler var olaryň Araplaryň. Şo zatlardan o kaçmak üçin Türkmen diýilen bir nemeni ulanyp başlaýarlar, giňişleýin. Soň o hakykatda neme däl, ýa-ni şu Arap nemelerinde de ýazýar kitaplarynda bu
Oğuzlar ya da Türkler deyip iki at ulan ya da Oğuzlar ya da Türkler diye. Bular diye baran vakti musulman diye son barıp kaydandan son diye yani önkü kapır olup yaşap yorlar diye de ol yani kapırı Arapların oylap tapan sözü ona yarlık takmak için yani özünden olmayanlara yarlık takyalar da kapır diyer. Yani orset neme natsist diyer ha Ukrayna şu an. Natsist o yarlık takyalar da şey Yo. deyip. Şoň ýaly bir neme ýarlyk aslında bir siyasi bir at özünün içindäki motivasiýany artdyrmak üçin. Biraz şeylerek bir o ýagdaý esasında biz İslam dini bilen tanıştık. Yani biz İslam dinine o mevali hükmünde tanıştık. Yani kul hükmünde. Azad edilen diye yani azad edilen diýilenin manysy birinji Abbas walyalar, soň Abbas walandan soň velayet töre diye. Soň velayet töredenden soň vali goýýa başyna. Häzirki nemede häkim diýänimiz o vali goýýa, veli goýýa ýani. Soň aýrylýarlar olan hemme zat üýşürip aňyra merkeze Abbasiler, Emeviler ýani Arap nemeleri de imperiýalaryň ady. Şolara uğradyp durýarlar. Soň ine şoň netijesinde biz mevali bolýas. Ýani velayeti gurnandan soň birinji kul edýärler, soň azat edýärler. Näme esasında azat edýärler? Ine şunça tölersiň, bunça tölersiň, ýene näme töläp durursyň diýip edýärler. Soň Araplaryň gözünde biz näçe İslam dininiň içine girsek, olaryň gözünde dälse Araplar İslam ok aslında başta. Arapların ilkinci inancına göre İslam dini dine Araplar üçin geldi. Diýilen ýa-ni neme bardy. Soň bular giňişläp başlan soň üýtge diýerler. Abbasiler döwründe esasen üýtge diýse. Abbasilerden öň Emeviler bardy, Arap imperiýalary. Emeviler ýa-ni musulmanlygy birinciden nemeden ok, ýaýradan oklar. İkinciden hem şu musulman değil deyip ya da bizim dinimizden değil deyip Vatikan milleti kırdılar. Emeviler. Son Abbasiler birazrak yumuşak görünüşü. Abbasiler ne için yumuşak? Güç yitirýärler Araplar. Katı ulu güç yitirýärler. Son ılımlı yani yumuşak İslam diýilen bir zat oylap tapýarlar da. Yine şu taýda da Kur'an'ı täzeden ýazýar. Yani şu an elimizde Kur'an 3-nji gezek. Täzeden yazılan bir Kur'an'ın versiyasıdır. Buna Kur'an üýtgemede şol yazılanlarını her diýip aýdýarlar, öýle däl peýgamberden 100 ýyl, 200 ýyl soň yazılan zatlar bularyň hemmesi. Peýgamber döwründe Kur'an diýip bir zat ýokdy. Peýgamber ölenden soň ençeme ýyllap ýokdy ortada. Soň çykdy. Bahanalar hem aýyna yetip gitmesin diýip ýazga geçirdik diýär-de bilinýän zatlar öýle däl. Şol yumşak görünüşe geçen wagtlar döredilen zatlar bularyň hemmesi. Gowy taryhy nemeleri seretseňiz görersiňiz onu. Ol size ekranda gözüňiz başyňyza aýlap beren bollalar aýtmaz, olar düşünmeýärem çöregini gazananyny bilýärler de demesinde. Ýa merdan şeylerek ýa-ni gyska aýdylanda 20-19 minutluk bir mazmun. Yani sen näme pikir etdiň ine? Mevali bolanymyz üçin biz ine şu atasözleri aýdyp gelipdirisde. Allah'a inansaň inan ýöne eşeğini berip düşe diye. Arapların karşılıklayın ve Hawa internetin gowşakrak ýaly ýani. Endi şeýle fukara diýä, garyp diýä, gul. Indi barýan Gelip dur. Geç gelýär ýöne. Daha sen dowam eder. Ya gelýär. Indi
Istada her bir aýtgynyň aşagynda bir kitap ýazsaň boljak bar kiçiränem bolsa. Indi şu son kaýdanymyz bardyr. Aýym günüm dowmasa, ýani ilim günüm bolmasa aýym günüm dowmasyn diýen şu taýda bir neme bardan. Araplaryň ýani garşylyklaryň bir hereket bar. O ýani oguzlaryň döredikden sözleri de şolar. Yani il orada yani aýtsylar, oglaryň näme döwlet düşünjesi. Yani her bir şahsiýetiň, her bir adamyň çopan bolsun, zenan maşgala bolsun, ýaşly bolsun, her biriniň söz hakkı, yani nämesi hukuklar goralýanlygyny aýdyp görkezýärdi il. Yani gün diýanam ýa-ni ilde ýaşaýan halklar, iliň içinde ýaşaýan halklar, şol ilem saklayan şol näme de halk il hökmünde saklayan. Şu ilden näme üçin çykmady ya? İlden çykmady diýip aýtýanlar. Yani ilden çyksaň, şu sistemadan çyksaň sana erkinlik ýok diýdi, yani ýaşaýyş ýok diýdi. Şol aýym günüm dowmasyn diýer, ýani şol gul bolup ýaşajak gelmen erkin boljak diýen ýani. Adamyň bir şahsiýetiň erkin bolmalygyny üçin edýän bir neme? Gurama diýip aýdýanda, ýani oguz ili, oğlun il düşüncesi de bu Arap lankada bolsa diňe lider manyny berýär. Gulçuluk, gul manyny berýär. Raýat bolmaly sen, fukara bolmaly sen. Yani halky şu sistemde ýaşaýan halky bölýär da. Näile bir gul bilen hojaýyna bölýär. O dolandıranlar bilen dolandırılanlar. O sınıfa bölýär. Doğru. Yani gynansaňam tarihe seretjek ine şeýle zatlar bilen garşylaşýas. Yani tarihe seretmeseňem onuň näme berler? Indi şeýle bir zat barda, tarihi hiç haçanam bir zat tapmak üçin o seredilýän däldir. Köplenç tarih ýalňyşlyklar bilen doludur. Sen o tarihi gowy bilýän bolsaň, tarihi izarlap bilme mümkinçiligimiz bolsa, sereden wagtymyz gatkan ýalňyşlyklary görer, soň şo ýalňyşlyklary häzirki wagtda we geljekde gaýtalamazlygymyz üçin gerekdir tarih. Ine her gezek ýadyňdan çykarsaň da, ine merdan häzir aýdaly, men häzir bir ýalňyş etdim. Doğrudan şu gün bir ýalňyş etdim, ýatdym, ertesi gün turdum. Dünkü bolan zatlar ýadymdan çykdy da hiç birini ýadyma salyp bilemok. Soň bugün dünkü zady ýadyma salyp bilmänligim üçin ýene de şol bir ýalňyşy gaýtadan edýände. Yani bu şol ýerinde aýlanyp durýar bu soň. Ýerinde aýlanyp durmaly bolýar. O ýöne şeýle bir neme bar. Eğer dünkü eden ýalňyşym bugün ýadyma düşýän bolsa, bugün şol işe gaýtalan wagtym şo ýalňyşy bilelikde gaýtalamok şol iş bilen. Men eýen başga ýoluny görýän. Ine bizim jemgyýetimiz hem şeýle tarihini bilen oksaň, şol öňkü edilen ýalňyşlar aslında dur tarihte, o sen bilmeýän bolsaň bilmän bilirsiň, ýani olaňyrda dur da. Şonu bilip görüp gaýtalamam bolýardy häzir günümizde. Ine araply meselede şol ýere gelip degýärdi. Araplar bize gatykän o zulümler edendirler. Iň soňunda da ýene özleri ýykylyp bizim elimize galdy da bütün nemeleri, mümkinçilikleri. Dinine biz aldyk, ulandyk. Hakykatdan hem ulandylar. Seljuklar ulandy bu dine. Nemede ulandy. Osmanlılar ulandy. Cihat diýdi, ýene näme diýdi. O şonuň bir nemeleri var. Şo zatlaryň ulandy. Ýöne Araplar o kabul edenok bize özleri hem ulanýarlardy. Yani bizim ulanmagymyzy kabul edip bilenoklar. Olar däl biz diýär. Entek şu gün hem şey diýerler, 2020-nji ýylyň fetwasy, yani türkler nemedir diýär? Mevali.
Türkler yani hemmemiz biz mevali, bizim hiçbir zadımız kabul değil. Deyip aydiyalar yani Saud Arabistan, bu fetva Saud Arabistan'da çıkıyor. Saud Arabistan ırkçıdır, yani milletparaz, ayrımcıdır. Yani İslamiyet ilkinci yıllarında, yani ilkinci 200-300 yılında hiç haçanan beylek milletleri öz hatarında gören okta şondan sonraki yıllarda görüp başladı olan güç yitirenliği için Abbasiler dövründe. Güç yitirenliği için onlar güçlendikçe başka milletlere eziyendir. Sen Müslüman olsan ne hazır sen ne Ors imperiyası üstümüzden geçti de o Ors imperiyası dövründe bir Türkmen Ors olup biliyemedi, kabul ediyemediler. Eden oktular. Yani Ors mekteplerine saparaydı. Ors mektepler ne için Türkmenlerinkinden qovu. Ne için o Türkmenlerin çağları paxta yığmağına gidiyordu. Orslarınki giden oktu. Diyilen zatlar edil şu yağda Araplar gelip basıp alanda da bağırdı. Ne? Ve yağdaylar şeyle yani tarihe qovu seyretmek gereklidir. Arapların ilkinci gelişi katı kanlıdır. Yenip doğulu yenip bilmendikleri için halayan değildirler şu yıllarda da. Endi Hazıram halana. nereden? Hava. Ses katı geç var yani olmalı. Endi şeyle yana aydık geçtim yalnız yalnızını şun bilmesen näme bolýar yani. Nähili devam edýär diýip aýtdyň. Hindistan'da biziň halk Müslüman biziň halk öz aýbyny ýygynan ýaňy aslında oğullarda böyle bolandan yani kutukunan yani elbimi indike elektrik bolmadı yani doğru düzgün nemeler kanunlar çıkarılıptır sonra bolmadı yani indikesi. Sonra yani yalnızı ettik deyip yığınan o kellerde son düde diğer kellerde. Her kim fikir dinleyen eken şu tayda. Haysi doğru deyip hata edilse sol öňe sürülýär yani kanun edip çıkarýarlar. Biziň halkyny öz aýbyny ýygynan bolýar-da öz ardyny aýdy bilen nokta ardyny aýdy bilen nokta öz içinde saklaýar. Şeýle bir neme ýalňyşlyklar düzelen ok. Şonum Arap kulturanyň bize beren bir neme ýadygar diýip düşünýän men de. Verdana o tarap şeylerek internetin ama goşak yöne nemerek o geçirek düşünşýäs. Mesela islesen o jemlägen biler esas yerleri o gurrunly etdik. Soňa waka was geňişlerin gurrun edip bilers. Netijede biz meňzeş däl. Öňe meňzeş däldik. O şu wagtda meňzeş däl. O biz nemämizde ýok. Ýalňyşmal däldir o ýöne ýerine neme Mekke haja maja gidýärler-de o taýda giden wagtyň pullar o kime gally? Araplara gally. Araplaryň bir ýerde bir zada kömek edip beren ýerini gördüňizmi? O pullar o Allah'mı alýar ýa-ni? Nire gidýär o pullar? Bütün dünýäni ine oturan ýerinde sömürüp dururlar-da. Bütün dünýäni ýa-ni bütün dünýädäki iň garyp milletler sömürýär. Iň garyp milletler musulmanlardyr dünýäde. Afrikada da şeyle Pakistany, Awganistany o taraplar hem şeyle.
Şöyle. O islesen cemlep bilirse o sesinden o geçirek geliyor yani. Böyle Bolyan da iyileşler sağ olun. yavaşa oturun. Bolya sağ olun.